Ýigrimi ikilenji jelese Siret Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Terjüme-i Haly Muhammed Mustafa aleyhisselamdan. Bu jelse mowzumyz da bolsa Taif seferinden bir almaly dersler. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bazen dost olanlar soraýarlar, Hafez jelesi siret öwgden akdyýar. Ýani şu Pygamber Aleyhisselamyň bir ýaşaýşynyň dessany nagat adamlar şu dessanyň yzynda. Nagat adamlar bar Kuran okymaklykda hatm etmegiň yzynda. Bäzi fakat dommaly hatme Kurana. Xeýlem fakat dommaly handini dastan zindagi Pygamber Aleyhisselam. Ama asıl näme? Asıl ki biz Kur'any okaýas, şundan ders alaýly. Hudaý tebarek we taala Kuranda 81 ýerde Ya eyyuhellezine amanu diýip aýdypdyr. Haşta diýip çatı Kur'an olmaly. Ey iman getiren adamlar. Hoşa iman getiren adamdan bir de men, bir de sen. Olam sen şol Hudaý Taalanyň şol aýdyp duran aýatynyň öwünde özüň goýmaly. Eçer maşgalaň goýmaly. Hanabadaň goýmaly. Ýöne Kuran hatm etýäňde, ama Kuran biziň günälerimizi hatm edenak. Biziň bet ahlagylarymyzy hatm edenak. Zenanamyz bilen bet diýen bet ahlagymyzy hatm edenak. Hemsaýamyzy edep bermäni hatm edenak. Allamamyzy hatm edenak. Bet ahlagyny hatm edenak. Näme diýip çünki şu Kuran hatm etmeklige alat edildi. Halinki Kuran Allah Taala tarapyndan gelen nama şony okyp-da özüňi Kurana arz etmeli. Ki Kuran bir zat diýipdir, mende şu barmy ýa ýok. Syratdan da maksat näme? Ahyrky aýat sureýe Ýusufda gelýär. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Şu Kur'anyň destanlarynda, pygamberleriň destanlarynda näme bar diýýär Allah Taala? Ibratun li ulil albab. Ibrat bar diýýär. Ýagny ders alyp bolýar şundan diýýär-de. Ma kana hadise yuftara. Geler geçer destan ne diýýär Kur'anyň destanlary? Walakin tasdiqallazi beýne ýedeý we tefsile kulli şey diýdi Hudaý Taala. Şu Kur'any destanlarda pygamberiň syraty şoň jümlesinden Kur'anyň özünde destanlar bar, şola hemme zadyň açyklamasy diýýär. Dastanay Kur'any Kur'an hem tefsili kulli şey. Yani beyan konende hame çiz ast. Be şartı ki استادی پیدا بشه این مسئله برای من بیان بکنه اینم خیلی مهمه دیگه چون خود قرآن که حرف نمیزنه تشریح قرآن خیلی مهمه و هدى و رحمه hidayet ba şu Kur'an'ı destanlarda diye. O rahmet ba diye Huday Teala. Adam şu taýdan ýene bir geçer geçer destan ne da bir okuyup geçer ýalak bilýän. Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın yani var ahim ýaşaýşy, akly kul şo. Şu ýeriň ýüzünde ne kadar akyl bar, 100 tane akyl bar diýildi. Şu ýüzüň hemmesi şonda bar. Şu bir insan şu. Adamdan, älem jahandaki adamdan ta ahyry noktaya kıyamet şol adamlar üýşürseň, akyllaryny, fehimlerini, düşümlerini şol pygamberimize berlen akyldan, düşümden, fehimden, ahlakdan, sabyrdan, hasa, sahabatdan, edermençilikden, meýdan jeňde, batyrçylykdan, haýsy bir zady adamçylykda gerek bolsa, tamam adamdan kyn üýşür, şol adamdan kyn diňe birçe bölek. Ha. Pygamberde şoň 90 noktasy bar diýýär-de. %100 şonda bar, ýeni bar, ahim birçe bir bölegi milletde bar diýýär, galan adamlarda. Hemmesi kimde bar? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'de bar. Afagra gerdidem, mehri botan verzidem, besiyar huban didem, liken tu çizdi digeri diýýär. Afagra gerdidem, kän jahan turdum men diýýär-de. Mehri botan verzidem, nagat adamlara men ýürek berdim diýýär-de. Gewün berdim diýýär, gaw adam makadip diýýär. Afagra gerdidem, muhre botan, mehri botan verzidem, besiyar huban didem, liken tu çizdi digeri. Muhammed Mustafa Aleyhisselam o başga bir zatda bilýär musun? Ama çünki şonu dogry tanıyam zat, şenahte kamil yazı şunu nadarim. Ensanaý diger ama olgu migini başga adamlar görelde tutýaňda görseň falan futbolistiň ähli ştatynda, falan rakkasaň ähli otatynda, falan falanyň ähli otatynda öýünde, ol otada oň ahlagyna meňzeş bolup, oň agzyna ökünip, bäzen görýärsiň, nowjawan wagtymyzda görüp-de telewizionda hamana gelýär biri bir nakyşda bir däne eda atwar çykarýar-da. Telewizionda film oýnaýar. Filmde film oýnaýar, hem eda atwar çykarýar. Erteki gün jawan ogullar şoň agzyna ökünip gezip geldi. Olguý bad az filmhaýy sinemaýy migiren. Halynki olgu şun şahsen kardary mikone, onu bad nemidune. Pek bunu wagan olguýy baraş. Telekede mi kadiýada? Gawulyklan gawulyk kimde bar? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemde bar. Bir tane kitap ýazypdyr, Muhammed peýgamberi ki ez nov baýet şenaht. Muhammed aleyhisselam peýgamberi ki täzeden tanymaly diýipdirler da. Rumaniýaýy bir däne newisenleň ady Konstan bir zat, bir geňrek-geňrek ady bar. Şol adam kafir adam. Şu kafir adam peýgamber hakyny tahkyk edipdirler. Oturypdyrlar adamlar destebendi edipdirler. Derejä gerek galsa, ylma gerek galsa, bilime gerek galsa, ahlaga gerek galsa, edermenlige gerek galsa, jamaa täsir goýmaklyga gerek galsa, adamlaryň şoň şägirtleri gawy bolmaklyga gerek galsa, iňki awwalky makam kimiňki diýýär? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiňki diýýär. Şondan, şondan gawy kim bar ahim bizdeki? Biz şony görelde tutmalyk Hudaý saklasyn diýýär. O zaman aýtjak bolýanym, Pygamber Hudaý salam biziň olgumyz. Bize görelde şu her bir zatda. Aman şu biz öýde bolýarsa, öýden şu oglan uşaklarymyz şu biz saklajak wagt tomaşa öz bize. Pygamberiň de öýünde o ýan bir ýan girip çykýarlar bolýarmyş, öz oglan uşak da bar. Oň elinden bir zat gaçýar oglan uşak. Käse gaçýar. Liwan gaçýar. Harapkar ýetýär da. Baça dukana harapkar ýemiyor Dukany nebi ýokada hemşe ittifak edip ýoftady. Pygamber näme? Ma kad ma kadder Allah. Allah mukadderi. Narat bolmamış. O Huda mukadder kede böyle şonu. Geçir şo dedi ya la. Burada bolupdyr da ne? Şunu gyzalaryň bilen jaýyna gelecekmi? Gaharlaryň bilen jaýyna gelecekmi? Ýegseni ýapdyň da näme boldy soň? Jaýyna geldi. Ahlak şo bilýäň. O dogry bir tabşyrmaly da tabşyrmaly bolar. Diýmeli de diýmeli bolar. Käller diýeni bagam beter beter yani bakayım taklap bolar bilýän. Öňde bir sofyň biri öz sofçylygynda agzyna ýok ýok kepler alýan ha doňuz, eşek, bir zat oglan şona. Onam bir muň hem pirine aýdypdyrlar. Gardaş sen sof diýip bereniň beter agyz paýyş diýipdirler. Muridi bude heli dahallak Beçe oladış xar, ulaq falan her çi migofte digi. Ine be morşideş haber dadan ki muridi şuma intori est. O zaman my o morşide aýdypdyrlar hem muny. O morşid on bäri kedipdir baba. Peygamberimiz aýtýar. Ida tesabbet ummeti men ummatim her wagt ki birbirine sewip başlasalar Allah'ın nazar rahmetinden düşýär. Sen bijire aýtma. Agzyňy telekehbe öwretme. Agzyňa biderek zat alma. Gawda dal. Bir üstü ogullar bar da bilýäňmi? Oglan uşaklar bar, Huda tura hidayet kone diýär da. İnşallah ki Huda tura bi owlat ne kone. İnşallah dua mükone bir owladı şu. Böyle ça. در حالت خشم دعای بد نمیکنن بعد این مریدم رفته بود حالا مرشدش به سپرده گفت تو نباید اینطوری بد زبانی بکنی و هم oğlan uşak bet geçýän na. Bir Diýenine ak, ýene bir diýenine ak, sabr edip oturma. Hı etýän harasynda. Şu eşek diýjek bolýar ha. Onda olansa beter bet bolmasa, ýene bir zat diýen, ýene bir zat diýjek bolýan. Hem ahyr jyda bilmäni eşek diýip bilmez bile meňzäp barýan özüňe diýen ha. Ne gopdy to olagy gopdy maňa şebahat eke bu olagdar diýdi. Meňzäp barýan özüňe diýipdir diýdi bilýäňmi? Onsoň aýtjak bolýanym, ýani ahlagy da pygamberden öwrenmeli. Indi bu kun dertimiz geçenki jelesede men Taifin gürrüňimi gözara aýdyp geçdim. O bir märuf dessan-da, hemişe-de ulamalaryň agzynda da köpden köp aýdylansoň, men oňa beter bir manor berip durmadym. Ýöne şondan almaly dersler bar. Taifden biz sabyr öwrenmeli. Ahlak öwrenmeli, tedbir öwrenmeli, akyllyk öwrenmeli. Çünki de pygamber pygamber bolup Hudaý taşa na gynçylyk oklapdyrlar. Şohy diýip bir däne şähere barýar. Ki şu tada şony wurýarlar, ýençýärler ýani. Efe hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ye'tikum metelul lezine halev min kablikum messethumul be'sâ'u ve'd-darrâ ve zulzilu hatta yekûler rasûlu vellezîne âmenû ma'ahu metâ nesrullah Ala inne nasrallahi qarib. Yani hemen türlü cennete girersin hadi yani. Namaz okuyarsın. Arada da tutýas, metjide-de barýas. Hemen türlü cennete girermi hadi yani diye Hudaý Teala. Efe hasibtum aýaty güman etýärsiňizmi? En tedhulul cennete cennete girermi hadi? Näme etjek oý Allah'ynda? Ve lemma ya'tikum metelul lezine halaw min qablikum. Halanki ol geçenleň başlaryna gelen zat Siziň başyňyza gelmäni, horlanmany, ýenjilmäni, jennete girersiňizmka diýýäňizmi? Geçenlere näme boldy ýa Rabbi Allah? Messetumul ba'sa'u wad-darra, zereri mali, zereri jani geldi diýýär. Mallaryna da zerer, janlaryna da zerer, abraýyna da zerer geldi. We zulzilu lab sandyrdylar diýýär şeýde. Hatta ýekuler rasulu wellezine amenu ma'a şol kynçylyklaryň içinde ha şo zamanyň pygambary başdaky imanly adamlar eke şo pygambar bilen müşrik şeýle daryň diregiň içinde aýtdylar diýä meta.